Salam mehriban Türkmen ilim. Qadırdan yurtdoşlarım, mehriban deňduşlarym. Bilşiňiz ýaly ilim we bilimiň adresi Alazyň danışmanlyk size Türkiýe döwletinde diňe okuwda we okuw daşynda da bir näçe hyzmatlaryny size teklif etýär. Bu hyzmatlardan da iň esasy ikamet izni bolup, kimde kim Türkiýe döwletinde wagtlaryň ýaşaýyş ruhsatnamasyny eline alıp ýa-da uzatjak bolsaňyz, uzatma izniňizi edip berýär, ýa-da uzatma edip özüňiz ret alan bolsaňyz da ilim we bilimiň adresi Alazyň danışmanlykdan awukat Murat Bermanow size bu barada resmi şekilde Türkiýe kanunlaryna görä siziň adyňyza savunup resmi şekilde galmaňyzy kömekçi bolýanlar. Etmeli işiniz ilim we bilimiň adresi Alazyň danışmanlygynyň telefon nomerleri bilen habarlaşmaňyz yeterlidir.